Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Täjikistanyň dil çalymlary täjik dilini öňümüzdäki 10 ýylda ösdürmegiň maksatnamasyny işläp düzüler. Bu barada Azatlyk Radiosynyň täjik gurulugy habar berýär. Täjikistanyň dil we terminologiýa baradaky komiteti bu maksatnama bilen tehnologiýanyň ösüşine laýyk sözlükleriň elektron görnüşlerini, döwlet dili boýunça okuw gollanma kitaplaryny öňümçiligi ornaşdyrmagy nazarda tutýanyny aýdýar. Eýsem Türkmenistany türkmen diliniň täze şertlere uygunlaşdyrylmagy, halkyň dil sowatlygyny ösdürmek uğruna nähili işler alınıp barlýar. Täze terminologiýalar adalgylary ilmi dile metbuaty nähili girdilýär. Olar haýsy şertlerde timarlanýar. Täze adalgylar halk diline, gepleşik diline nähili uygunlaşdyrylýar. Bu urda häzirki türkmen diliniň nähili utuşlary ýa-da kemçilikleri bar. Dünýä türkmenleri gepleşigimiziň nobatdaky sanyny türkmen diliniň meseleleri we mümkinçilikleri barada türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen geçirilen söhbetdeşligi dinleýijilerimiziň dikkatyna hödürleýäris. Hudaýberdi täjik gurulugynyň habar bermegine görä Täjikistanyň öňümüzdäki 10 ýyl üçin ýörüýti dil maksatnamasyny kabul edipdir. Dil meselesi hususan türkmen diliniň meseleleri daşary ýurtlarda ýaşaýan, ýurdun içinde ýaşaýan türkmenleri ýakynan gyzyklandyrýar. Ilki umumy gurulun bilen söhbetdeşlige girişsek, täjik dilini ösdürmegiň täze maksatnamasy bilen türkmen diliniň meselelerini deňeşdirsek, şeýle maksatnamanyň işlenip düzülmegine Türkmenistana da zerurluk barmy siziň pikiriňizçe? Elbette gurrungsuz zerurluk bar. Bu ýerde hakykatdan hem deňeşdirmäge zat köp. Täjikistan öz ykdysady durumy boýunça Türkmenistanyň bir neme tesde hasaplanýar. Sebäbi Täjikistanyny alümin ýa-da altyn öndürmek ýaly uğurlar bolaýmasa başga bir baý tebigi serişdeler ýok. Türkmenistanyň ýaly gaz, neft ýaly serişdeler olarda ýok. Şoň üçin Täjikistanyň ykdysady mümkinçiligi Türkmenistanyň aşakda, pes. Ýöne garamazdan Täjikistan öz ene diliniň ösdürilmegi üçin köp ala dedik gelýär. Täjikistan garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllaryna täjik diliniň düşündürüşli sözlügini çap etdi, ulu sözlügi çap etdi. Türkmenistan bolsa ine ýangy ýakynda çap edip bildi. Ondan daşary täjik dilini ösdürmekligiň maksatnamasyny täjikler eýen 3-nji gezek kabul etjek bolýarlar. Türkmenistanyna şeýle bir maksatnama entek ýeke gezek kabul edilen ok. Türkmenistan öz elitbisini Latin, täze Latina geçirmek bilen şol dil meselesini, dilde bar bolan ähli problemalary çözdü masap etdi. Şondan soň Türkmenistanyna dil meselesindäki kynçylyklara üns berilmedi. Ýöne hakykat ýüzünde Türkmenistanyň ilmi pudogyny hem bilim pudogyny iň agsaýan, iň izde galan ugur dil meselesi bolsa gerek. Näme üçin beýle diýäňiz? Nähili problemler ýa-da meseleler bilen esaslandyrýarsyňyz Hudaýberdi bu aýdanlaryňyzy? Oly bilen türkmen diliniň orfografiýasy, türkmen diliniň orfografiýasy ören kıyın hem bulaşık. Türkmen dilinde dar çekimlileriň düşmek we düşmezlik kanuny var. Ya-da dymyk seslerin açığa öwürilmek kanuny var. Ya-da dodoklanmak kanuny var. Ol bir düzgünde saklanýar, beýleki bir düzgünde saklanýar. Onuň sebäbi diňe kadadan çykma diýilen iki söz bilen düşündirilýär, başga onuň düşündirilişi ýok. Meniň öz tejribämde 1965-nji ýylyň güýdünde ikinji gezek türkmen diliniň orfografiýasyna düze düşgirmek, onu ütgötmek barada synanyş boldy. Şol synanyşym ýalňyşmasam 2 aý çemesi dowam etdi. Ondan soň ýene de öňkü düzgüne gaýdyp gelindi. Şondan soň şu mesele dolanyp gelen oklar. Türkmenistanyň lingwistik gurultoýy bari ýogy 2 gezek geçirildi. Soňky lingwistik gurultoy 51-nji ýylda geçirilipdi. Şondan bäri eýem 70 ýyla bolay wagt geçip barýar, ýöne şeýle gurultoy geçirilen ok. Milli gymmatlyklar halklaryň durmuş felsefesine eýlenýär. Dil milli üçüň hazynalaryndan habar berýär. Ol näçe baý bolsa halk pehleminiň şonçada giňliginden we giňişliginden söhbet açmak mümkin. Ol näçe garyp bolsa şertlere uygunlaşmagy ukypsuz bolsa şonçada oňa ýetip gitmek howpy awanýar. Türkmen diline awanýan wehimler barada gurrun edelim Hudaýberdi, eger şeýle wehim bar bolsa.
öňräkden gaýtsak, meselem Şeýdaýda dillerim diýen goşgu var. Şol biziň dilimizi, türki dilimizi arap dili gelip zaýalady. Arap dili edil güýe ýaly diliň içine girdi. Onu iýe hem özü ornaşýar diýip aýtdy. Ondan soň fars dili şeýle boldy. Ol orta asyrlarda Seljuklar döwleti döwründe, ondan öňräki, ondan soňraky döwürlerde döwlet dili fars dili bolupdyr. Türki dili ulanmandyrlar. Soňra täze Türkmenistan döwleti döredilende rus dili agalyk etdi. Ýagny rus diliniň täsiri ören köp aralaşdy biziň dilimizde. Indi häzir wagtda türk dili köp aralaşýar. Türkçe köp sözler aýdýarlar. Şu aralaşmagy erbet zatmy Hudaý berdi. Meselem türkmen dilini ýapyk saklamaly, türkmen dili ne türküň täsirine bolmaly, ne orsuň täsirine bolmaly diýen düşünje siziň pikiриňizçe dogrumy? Ol dilin garyplaşmagyna getirmeýärmi? Bu ýerde bir mesele var. Men elbetde türkmen diliniň ýapyk bolmagyny islämok, ol dil açyk bolmaly, ol dilde ýok zatlar daşardan oňa hökman girmeli. Dünýä dilleri, meselem arap dili dünýäniň iň uly dilleriniň, baý dilleriniň biri. Arap diline ençeme grek sözler giripdir. Ýa-da ingliz dilini alyp görsek, häzirki wagtda dünýäde iň köp ulanýan aktiv dilleriň biri. Ingliz diline köp dillerden sözler giripdir. Olar şonu saklajak bolmandyrlar. Ýoksa inglizler öz milli medeniýetine aşa konserwativ çemeleşýärler. Onu bir gorap saklamaga çalışýarlar. Ýöne dilin baýlaşmak meselesine olar täsirçilik bermändirler. Bu meselede türkmen dilindäki ýagdaýym şeýle bolmaly diýip düşünýän, sebäbi onu ýok zatlar, ýok sözler, ýok düşünjeler hökman girmeli. Ýöne meselem işlikler var, men barýan, men gelýän, ýa-da men bilýän, ýa-da men okuyan diýip. Şol sözleri türkçe aýtmak gelişiksiz, ýa-da rusça aýtmak gelişiksiz. Ne meseleniň şu tarafı var. Hudaý berdi, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň aýtmagyna görä soňky ýyllarda Türkmenistanyň türkmen diliniň sunugat leksikasy, türkmen diliniň deňiz derýa leksikasy, türkmen diliniň sport leksikasy atly ilmi işler ýazylypdyr. Hemde türkmen diliniň sport adalgylarynyň sözlügi, sunugat adalgylarynyň sözlügi, oba hojalyk sözlügi, türkmen diliniň Nevitgaz sözleriniň sözlügi, türkmen diliniň gramatik adalgylarynyň sözlügi ýaly sözlükler işlenip düzülipdir. Olaryň köpüsi online el ýeterildi. Ýöne bir mesele ýazgy hökmüne siziň pikiriňizçe metbuatyň dilinden çen tutulsa türkmen dilçileri sözleri hatda tehnologiýa adalgylaryny, hünär adalgylaryny aşa türkmençeleşdirmäge tinanşýarmy? Bu ýerde bir kıyın ýagdaý var. Sebäbi bir sözüň manysyny ähli dilde deň derejede ulanmak mümkin däl. Meselem obraz sözüni alyp görsek, buna artyň obrazy diýär, ýa aýnaň obrazy diýerler şuňaly, ýa Dogonlar romanyna Sapar Muradyň obrazy diýerler şuňaly, ýa-da kinoda Neşkur Wagşynyň obrazyny oýnady diýerler-de. Ine şu obraz sözü ol düýp manynda başga bir düşünjäni aňladýar. Ýöne ol türkmen diline bir aýratyn görnüşde giripdir. Şolar ýaly ýa ajap sözü var. Ajaba diýär-de. Ajaba bolanyny geň bolýar. Emma edebi dilde ol ajap bir gogulugyň aýratyn görnüşi hökmüne gelýär. Şoň üçin terminlere ýa-da bolmasa adalgylara şol dildäki manysy boýunça seretmek gerek. Täjikleriň häzirki kabul edýän maksatnamasyna seretsek, şol ýerde täjik dili we terminologiýa komiteti diýen edaranyň ady gelýär. Şol edaranyň ady geçýär. Şol edaranyň ýolbaşçysy bar. Türkmenistanda da öň terminologiýa komiteti bardy. Akademiýanyň düzümünde täze söz girdilerine şol terminologiýa komitetine girýän adamlaryň şol komissiýanyň barlygyndan geçýär. Şeýle bir komissiýa gerek. Şeýle bir adamlaryň pikirini, dürli garaýşlaryny öwrenýän, şol garaýşlardan umumy netije çykarýan bir komissiýa gerek. Dildäki her bir söz edil adamda pasport boluşy ýaly. Pasport gerek. Her bir söz üçin pasport gerek. Ýagny şonuň tekst gerek. Tekstden alınmaly. Şu prosesi kıyınlaştırmaýarmy Hudaý berdi? Yok, kıyınlaştırmaz. Eger-de düzgün ýola düşse... Sebäbi hakyky pasport almakda Türkmenistanda kıyınçylyk bar-da. Sözü pasport aljak bolsaň türkmen dilini ösdürmek üçin nämeler etmelini çykalgy barada görüňetsek, ekspert hökmüne, ýazgy hökmüne bu ugurda döwlete nähili wezipe düşýär, dilçi alymlara nähili wezipe düşýär, media metbugy serişdeler näme etipler, her bir raýat nähili jogapkärçiligi öz üstüne almaly. Meniň pikirimçe elbetde bu meniň şahsy garaýşym, ol bilen türkmen diliniň orfografiýasyna täzeden seretmek gerek, türkmen diliniň orfografiýasyny
kämilleşdirmeli hem sadalaşdyrmaly, şoň bilen birlikde de ýeňilleşdirmeli. İkinci bir tarapdan adalgalar boýunça, terminologiýa boýunça ýürüýte komitet bolmaly. Bir topor komisiýa işlemeli. Üçüncü bir möhüm zat, Türkmenistanyň ilatynyň belli bir bölegi, ulu bölegi häzir ýurdun daşynda ýaşaýar. Şolaryň edebi dili öwrenmegi, edebi dili kämilleşdirmek üçin elektron sözlükleri taýýarlamaly, elektron bollanmalary, elektron kitaplar taýýarlamaly. Olardan şol adamlaryň muht peýdalanmagyna mümkinçilik öretmeli. Iň esasy zat, metodun diline üns bermeli. Metodun dili ören garyp, ol aýdylýan sözleri diktorlaryň çykyşlaryny hiç bir gulak alanok. Şoň bilen birlikde ýurdun prezidentiniň özü de gaty gurup gurulýar. Gazet sözlerini uludýar, başgalara görelli bolýan adamlar bir ene diline, bir mehriban, bir ene diline, bir öwrenen sada dilde bir gurulmak gerek. Şeýle görelli neberen başgalara täsir etdi gerek. Ýogsa häzirki ýagdaýda dil gaty aýlandy, gaty bir guruplaşdy, bir ýasama da urly, ýasama çeýigi däl bol, çeýigi däl. Şu iň soňky gozgan meseleňiz barada demek nobatak soragym Hudaýber da köp sanly okuyjylar resmi türkmen medeniýetiniň halk dilinden gaty uzaklaşandygyny aýdýar. Bu barada siz nähili pikirdi? Bir hakykatdan hem dogry zat, ol okuyjylaryň ýa-da dinleýijileriň diýenleri dogry. Türkmen medeniýeti, Türkmenistanyň resmi medeniýeti sada halk dilinden uzaklaşdy. Ýa-da bolmasa halk takyp aýdylanma, sada halk dilinden çykdy. O ýerde halk dili ýok. Munyň büyük sebebi ýene de prezidente dolanyp gelýär, şonu şöhratlandyrmak, şonu mahabatlandyrmak, şol maksatlar bilen şol bir jümläniň üstüne jümle goşulyp gidilip otur. Medeniýetde media serişdelerini diliň şeýle daraldylmagy, halk dilinden uzaklaşyp halk bilen resmi diliň arasyna şeýle uçurumyň emele gelmegi bil kassaýynmı, bilmän edilýän çärelermi siziň pikiriňizçe? Ýagny bir halky köpçüligi massalary dolandyrmak üçin onuň pikirini aralaşmak, onuň ulanýan sözlerini aralaşmak, onuň pikirini gödöwçilik etmäge, pikirini çäklendirmäge, kontrol etmäge ýa-da öz islen pikirlerini şoňa kabul etdirmäge ýardam edýän ýaly. Ýagny şoň aňynaky pikirini kontrol etmek üçin ulanýan sözlerini kontrol etseň, şol pikirleri kontrol etdigiň bolýar. Indi şo ikisiniň arasyna, ýagny propaganda temasyna girýärse, şol köpçüligi halky dolandyrmak üçin ýa-da hasan sat dolandyrmak täri usuly diýmek mümkinmi? Halkyň diline şeýle hücum etmegiň, şeýle zorlamagyň halkyň dilini, medeniýetiň dilini. Bu ýerde bir ýagdaý bar da, olam hakyky öz ýüregindäkini aýdyp bilýän jurnalistler ýok diýerler. Sebebi eger Türkmenistanyň resmi habarlaryna seretsek, biz esasy habar çerişdesi Türkmenistanyň telewizionyasy bolup durýar. Sebebi şonuň çöwregindäki dinleýiji ören köp, şolar ýaly dinleýiji ýa-da tomoşaçy başga gazetlerde jurnaly ýok. Ol telewizioniýa agalyk edici habar çerişdesi bolup durýar. Şol telewizioniýanyň ýolbaşçysyny prezidentler, öňkü prezident hem soňky birnäçe gedek çalışdy. Köp gedek çalışdy. Sebebi olaryň alyp barýan siýasaty, olaryň alyp barýan gepleşikleri prezidentin gögünden turanok. Prezidente has güýçlü, has täsirli öwgüler, has güýçlü propaganda gerek. Şonuň üçin dili zaýalamajak jurnalistler az. Olar şol resmi dile, şol gurupsy gazet diline geçmäge mejbur bolýarlar. İkinci bir tarapdan şol gurupsy dil, gazet dili, ýagny ölü dil adamlaryň aň düşünjesiniň ösmezligine peýda edýär. Adamlaryň dünýä garaýyşynyň giňelmeginiň öňüni örtýär. Ine bir meseleniň siýasy tarapy bolsa gerek. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.